18-nji ýylda Lewap vilayatynyň Fara wetrawynyň häkimi Hasan Metkuliyew pnevmoniýadan aradan çykdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi şenbe günü habar berdi. 20 ýylda Turkmen News garaşsyz neşri hem bu maglumaty tassykladi. Metkuliyew ençime günleri Türkmen awadyn hassahanasynda bejer galýardy. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri şu günler synaglaryň netijesinde koronawirus keseli tassyklanýan hassalar barada günde maglumat berýärler. ankolik onkolog hirurgynyň koronavirus üçin sinagy oňy netije berdi. Vilayat saglyk goraýyş bölüminiň iki işgärinde de kesel tapyldy. Keselhanalarda adam köp dip azatlyk Türkmenabatda kesellik saklaş edarasyndaky çeşmese 21-nji ýylda habar berdi. Şol gün Türkmenabatda habarçymyz köp uly hassahananyň koronavirus keseli bilen kesellendir üçin dowly berilenligini aýtdy. Köp derisli hassahanada adam köp öldi. Ozal bir blok karantin astynda de inde tutuş klinika ýapyldy. 700 goly yer öldi. Täze hassalary ýatyrar ýaly ýok. Ýokunç kezeller hastahanasynda hem 200-den gowrak yer bar we hem mese adamdan dowla dip habar çykmaz aýtdy. Paýtagtyň hastahanalary hem hastalaryň köpölmegi sebäpden kynçylyk çekerler. Burunov köçesinin uğrunda Kıyaşkavadın çağılır Ketelhanatında hem COVID alamatları bulan hastalar yerleştirilip başlandı. Ketelhanada hem köpadın var hem melerde pnevmaniye diagnozi goyuliyar di Paşkavadak Havarçimiz 21. yolda itti. Baytakta yeni bir Havarçimizin sözlerine uğra Ketelin yayramağı sebeple khususi klinikalar hastaları kavul etmeğini bes ediptir. Oluk iberliptir. Her ikinci maşkala dünyatak adamlar var khususi klinikaların lukmanları deyin zalyarlar merkez kabul etmeýär. Dün bir gowrele aýal keselleri nire barjagyny bilen okdy, hemme ýer ýapyk boldy diýip habarçymyz aýtdy. Adatlyň habarçylary Türkmenistanda keseliň ýaýramagynyň hökümetiň bolsa ýurtda koronawirusyň kempniýa maniýanyň bardygyny resmi taýdan akrar etmeýänligi bilen bir wagtda berk çäklendirmeleri girizmegi sebäpli ýoladyň arasynda aladylaryň artdyýanlygyny habar berdiler. Etarapçamyzda adamlar maska giyip ýürýärler. 11-nji etarapçyda bolsa köpüsi maska Hem polisiýa maşynly aýlanyp, gatty siýasat edip maska geyinmegi haýiş edýärler, jerime de Bu biziň üçin görülüp eşedilmedik bir ýagdaý. Adamlar bir-birini çaň edýärler we ýene-de täze ketellerler barada gurrun berýärler diýip Aşgabat tag habarçysy 21-nji Ýurdy habar 21-nji iýuldan e 1-nji awgustda çenli ýere seuda merkezleri we bazarlar hem işini togtadyarlar. Ýarym resmi Orient neşriniň habarna görä bu dehalar sanitariýa hem dezinfeksiýa işleri üçin ýapylýar. Şeýle hem bu döwürde idaralar we hyzmat karhanalary ýapylar. Kino teatrlar, teatrlar, teýilgäkler, oýun atraksionlary, muzeýler, gözellik salonlary, dellik khanalar, hammamlar, gowra rastlaýjy we tikinçilik karhanalary, işini beter sport ýetkhalary, basenler fitness ve aerobika klubları, gizgi möhlutli tölövli kurslar ve oyun merkezleri vaqtlayin yapılar. Zishenbe gunnen ayin akhirna chenli nakar khana karkhanaları, restoranlar, kafayalar, barlar ve çay khanaları ishlemez. bir vaqtın özündede nakar khanalar sargit edilen tağımları ilata eltip bermek hizmatini üpçinedir. Bu arada, Oriyant neşri khabar veriyar mundan başkada Turkmenistanin hukumetçi metboğoti ministirliklerin, bölümlerin, şeylehem edaraların ve karkhanaların heyçili Gündelik görnüşine garamazdan iyi şeherleri zähmet ruhsuzuna iyi vermeň maslahat berilýändigini habar berdi. Ariant Nesirdin xabarına göre Türkmenistan'da bu çaklandırmalar yoqun şirketlerin öňüne almak üçin girdiler. Hususan da köp adamly yerlerde adamlar indi 2 metr aralygy saklamaly bolarlar. Yurtda koronavirus ketelinin ýokdugyny göstergen Türkmenistan şu wagtda çenli sosial aralygy saklamak çäresini berjaýa etmeli. Öz ýylatyna maska geýmegi gadagyn etdi. Indi maska geýmek köp maňa hataplanylýar we adatly habarçylaryň maglumatlaryna görä şu günler käbir döwlet edaralarynda adamlar maskalary çeşirlen bahadan satyn alma ýaşamağa mejbur 21-nji ýylda adatlyň habarçylary käbir budjet guramalaryň medisina maskalarynyň sowda gurnanlygyny we iş 15 manat bahasy bilen birnäçe maska satyn almagy mejbur edilýändigini habar berdiler. Türkmenistanyň tan kömegi bilen daşary ýurtlardan gelen medisina maskalary budjet guramalarynyň iş her biri 15 manatdan satylyp başlandy. Her bir döwlet 10 sany maska satyn almagy borçly. Farabtyrly lukmançylyk edaralarynyň iş 2 jübit äyni kim satın edildi. Bu maskalar hem äynekler daşar yurt önümleri olar yerli derman khanalarda satılmayar dip Azatlıng Türkmenistan'daki khabarçıdı 21. yılda khabar verdi. Bir neçe gün ozal bütün dünya guramatynyň resmi toparynyň Türkmenistany den saparyndan soň ýurdun COVID-19-a garşy güreşme üçin bütün dünya taglyk guramatynyň insan perwer kömeginiň gelip başlandygy habar berildi. Takminan 430 ming amerikan dollaryna barabar buýuk Türkmenistanyň saglawy saklaş ministrliginiň haýyşy bolunça 320 minglik maňçylyk maskasyny, 10 minglerçe respiratory, ýüz galkanlaryny, äýnekleri we Xalatları öz üçün alyar. Orient yarım resmi neşir bu zatların yemesinin xoplu infeksiyadan qorunmaq zirurluğu yüzə çıxan xalatında Türkmen luqmanlarına paylanacaqdığını xabar verbdi. Bütün dünya taqlıq quramasının ökülleri yurtta koronavirusun yoktuğuna edən Türkmenistana koronavirus bar bariyali hərəkət etməgi maslaqat verdilər. Birleşir Milletler Quramatının xabar web saytında çap bolan maglumatta bütün dünya tağlıq Quramatının Türkmenistan'dan indi cemiyetçilik tağlıqı Pudoğunda TV qatına yada da çeşmesine qaramazdan yüza çıqan qaraşılmadık ya da adatı olmadık vakalar var arada xabar vermeğine qaraşyanlıqını Şu wagt Türkmenistanyň saglygy saglaýyş ministrligi ýurduň raýatlaryny hassalygy ilkinji alamatlary ýüze çykan halatynda öz özüni bejermän luqmanlary ýüzsütmäge çağırdy. Mundan öň ýurduň hut ýol başçylary we döwlet habar berýiş serhistleri halk usullaryny ulanmagy wagt edipdi. Prezidentiň teklibi bilen üzerlik sütetmä koronawirusa garşy göreşmäň esasy usuldy. Birnäçe aý bäri jemgyýetçilik ýerleri, döwlet edaralary, bilim edaralary, baýdarlar, köçeler we gowanymçylyklar üzerlik bilen tutulýar. etdi. Prezident Qurban Quliberdi Muhammedov o dalqı çıqışlarında ilata üzərlikdən başqa da ot çöpləri ulanmağı we burşlu uğnaş iyməgi maslahat veribdi. Мұндан башқада өз шағынды коронавирусын хем пневмонияның бардығыны ұқрар етмен Түркменстан бейлікі covid 19 da ғаршы көрішті көмек ө тежірі вә өдірлер. Меркеде Азияның Ньюс Азия мағлумат порталының қабарына өре, енді Түркменстан ғырғызстана коронавируса ғаршы көрішті көмек едер. Түркменстанның дашарешлер министрі Решет Мередов лен ғырғызстанның дашарешлер министрі Чингис Айдарбековың арасында кетерлен телефон сөхветтішілігінде дөвілетлерің регион дақы пандемия ғаршы ýöne utgaşdyrylan çärierler barada ala ala sandyklary